Şu reňki köp adam näme bilen sazlajagyny bilenok we şonuň üçin hem almany gorkýarlar. Men şunu satyn alsam men muny näme bilen sazlaryn diýen sorag elbetde ýüze çykýar. Emma men pikirimçe bu renk gowy renkleriň biri we bunu sazlap giýip bilseňiz owadan gelşer. Elbetde bu renk ser renk. Ser renk owadan renk, elbetde bunu sazlap giýip bilmek gerek. Häzir men size şu seri batnik bilen nähilek renkde balaklar we ayakkablaryň gelişýäni, ýani 4 sany görnüşini görkezjek, näme bilen sazlap giýip biljeňizi bir-birden görkezýär. Ilki bilen elbetde gara renk. Gara renk köp zatlar bilen gelişýär. Gara renk bilen seri renki bilen sazlaşdyran wagtyňyz agraslyk, sadalyk emele gelýär. Aýaňyza da gara renkde loferi giýip bilersiňiz seri batnik bilen. İkinji renkimiz gara gök renkde balak. Elbetde aşağında da yine gara gök renkde loferi giýseňiz, bu obraz eýän ütkeşik görünýär birinji obrazdan. Birinji obraz bir açyk sadalyk, agraslyk bar bolsa, ikinji obrazymyzda bir açyk ýeňillik, gymmatlyk bar, baý görkezýän obrazyň biri bolýar. Ser renkde batnik, gara gök renkde balak we gara gök renkde loferi. Ne bolsa açygyrak renklere gol öleşýär. Üçüncü renkimiz bolsa bej, ýani açyk bej renkde balak. Elbetde açyk bej renkde loferi giýseňiz, bu hasam Thomusyň renki ýalyk görünýär. Açyk renk bolýar, ýumşak görünýär. Ser renki biraz ýumşadýar. Hakykatdan hem owadan obraz emele gelýär. Dördüncü obrazymyz bolsa, elbetde bu obrazy her kim giýip bilmeýär ýöne hakykatdan hem ýumşak, açyk, ýeňil Thomusyň bir obrazy. Üstüňde ser renkde batnik, ak balak. Elbetde ak balagyň aşagynda seri renkde loferimiz barsa loferi, ýa-da bej renkde loferi giýseňiz hem gelişmän durmaz. Ine şular ýalyk renkleriň sazlaşygy boldy seri renkde. Kommentariýada belläp geçiň, haýsy obraz siziň göwnüňize has ýarady.